Şugun Mar şäherindäki Himya zawodynyň 5 gatly ýaşaýyş çaýlarynyň arasyny wirdi çeleklerini dörüp, plastik kaplary, kagyz, ýer ýaly zat gözläp gören adamlary ýygnadylar diýip Azatlygyň Mardaky habarçysy 21-nji oktýabrda habar berdi. Türkmenistanyny paýta pulanyny doldurmagyny mätäçlikden wirdi çeleklerini dörýän näsal, käbiri zordan aýak üstünde durýan adamlara galany meňdeýär diýip bu maglumaty Azatlygyň hökümetdäki çeşmesi hem tasdik etdi. Türkmenistanyny diňe paýta ýygymy däl, şugunlar ýygymy hem, dağ ekmek we ekilen waglary ýydyk etmek hem, pileçilik ýaly aklyny düşegüntlik hasaplanan işler hem bir ýem duruşuny mezur rahmete öwürli diýip synçylar aýdýar. Mar şäherini wirdi dörýän adamlar garagurlap, ýeke-ýekeden tutup mikro awtobuslara ýükläp, sandary 10-15 adamy ýetenni bir ýerlere alyp gidýärler diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Anonimlik şertine gurulşan hukuky işgäriniň sözlerine görä, ol adamlary polisiýanyň serhoş ýagdaýda saklanan adamlary gagtlaýyn saklaýan ýerine, peşanely ýolunyň uğruna ýerleşýän bölme eltip ýerleşdirýärler. Zibil dörýän adamlaryň ýygnalyşyny gözi bilen gören habarçy şeýle gurrun berdi. Ol adamlary ýygnap awtobusa mindirdiler. Hiç ýyly güýjlenmek hem zerur bolmady. Sebäbi ol adamlardan hiç ýyly garşylyk ýok. Sesdalar hem çykanok. Gelbärik diýseler gelýärler. Min awtobusa diýseler minýärler. Sebäbi garyplykda at ýaşap, halis lejigip dillen agyrdan galan adamlar. Käbiri isten ýykylajak. Zordan aýak üstünde durýar diýip habarçy aýtdy. Ýöne habarçy bu ýyl paýta başagaýlyklarynyň diňe wirdi dörýän adamlar üçin şäheri könürak egin başly çykan adamlar üçin hem uly problema öwürlenýäni habar berdi. Tähel egin başy köne kuşulrak adam görseler, owuljigiler bolan ýaly begenip, polisiýa işgärler olar hem maşina basyp alyp gidýärler diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň Mardaky habarçysy bilen anonimlik şertine gurulşan polisiýa ofiseri bu adamlaryň paýta ýygmaga gitmek üçin taýýarlanýanlygyny aýtdy. Bize öz başlyklarymyz buyurýar. Bizim başlyklarymyzda bolsa häkim buyurýar diýip polisiýa ofiseri şu ýyl her edara paýta ýygmak üçin ýörüýte gogoça meýdanlarynyň bölünip berilenligini gurrun berdi. Olar wirdi çöpleýänlere ýa-da şäherde gelip gören adamlara paýta ýygdyrmadylar. Bu ýylla kyssanmaçlygyň sebäbi näme diýen soragy ofisier korrupsiýa diýip jogap berdi. Onun düşündirmegine görä edaralarda paýta üçin adamlardan pul çöplediler. Ýöne ol pullar gutardy. Ol pullar daýhanlara paýta ýyzaga berilip gutarmady. Ýolbaşçylaryň öz aralaryna paýlaşyldy. Inni paýta ýygmaga adam tapanoklar. Adam kän ýöne pul berip bilen oklar. Şu sebäpden bize arz şikaýet edip bilmejek. Ardesde hem dinlenmejek adamlary tapyp getirin diýdiler. Öýsüz bolsun, maskaly ýa kaskaly bolsun, ewtini üst başlaryna seredip tanarsyňyz. Garaw görmejek adamyňyz bolsa ýygnaň diýen soňlar buýrugy ýerine ýetirýär diýip nowatçylyk açkan polisiýa işgäri radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şu aralykda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ykdysat toplumy gödäwçilik edýän ornwasary Müşşükowyň, Maliýe we Ykdysadyýet ministri Ferdarowyň hemde Merkezi Bankynyň başlygy Anna Durdiýowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. TDK-nyň ýazmagyna görä, döwlet Washingtony ilatyň iş bilen üpjünçiligini üpjün etmegi we halkyň girdejileriniň artmagyny gazanmagyň möhüm wezipeleriň hataryna durýanlygyny bellädi. Türkmenistanyň ilatyň iş bilen üpjünçiligi, iş gözläp daşary ýurtlara giden adamlaryň sany, döwlet edaralaryna ýa hususy pudakda işleýän adamlaryň girdejileriniň soňky ýyllarda nähil artanlygy baradaky maglumatlar el ýetirler.